Häzir size jemiyetimiziň ýagdaýyny gaty renkli suratlandyrýan bir syna hakda gürrüň bermek isleýärin. 5 maýmuny kapasa salýarlar. Kapasyň ortasyna merdiwan ýerleşdirilýär we onuň üstüne bir näçe sany banan goýulýar. Bananlary görüp maýmunlaryň biri olary almak üçin merdivana çykmak isleýär. Emma merdivanyň baskanjaklaryna gelen wadyna ýürite ekran açylýar we ähli maýmunlaryň üstünden buzly suw dökülýär. Garaşylmadyk buzly suwdan aýanylmadyk haýwanlar kapasyň burçlaryna dagaýarlar. Bu edek başga bir maýmun özüne gelip şowlulugyny synak görmek we islenýän bananlary almak kararyna gelýär we ýene-de baskanjaklara degen wadyna mexanizm derrew işleýär we ähli maýmunlaryň üstüne buzly suw dökülýär. 3-nji maýmun bilenem edilşonyň ýaly ýagdaý bolup geçýär. Soňra haýwanlar banan almaga synaşmaň we buzly suwuň arasyna belli bir baglylygyň bardygyny düşünüp başlaýarlar. Az salym wagt geçýär we inni aç maýmunlaryň biri ýene merdivanyň baskanjagyna çykýar. Galanlary bolsa buzly suwuň aşagyna düşmeli üçin onu tutýarlar. Bir neme wagt geçen soň 5 maýmunyň biri kapasadan çykarylýar. Başga bir maýmun bolsa onuň ýerine goýulýar. Gelen maýmun bananlary görýär we derrew baskanjaga tarap uğraýar. Ýöne galan maýmunlar oňa gaharly hüjüm edýär we hatda baskanjaklara ýakynlamasynyň öňüni alýarlar. Bir näçe synaşykdan soň gelen maýmun banany asla alyp bilmejekdigine gözi ýetýär. Inni başga bir maýmun kapasadan çykarylýar we beýlekisi salynýar. Ol hem tebii ýagdaýda banan isleýär. Şonuň üçin baskanjaklary çykmaga synaşýar. Emma ýene-de maýmunlar bir agzdan oňa hüjüm edýär. İlki çalşylan maýmuna garamazdan bu maýmun aýratyn ihlaslyk öküzýär. Maýmunlaryň hemmesini şeýle usul bilen çalışsak, üstüne buzly suw dökülmedik kapasada oturan 5 maýmunyň ýöne banan almaga ruhsat bermeýän ýagdaýyna gelýäris. Adamlar haýwanlar däl, emma sarp ediş jemiyetimizi bize şeýle etmäge synaşýarlar. Diňe birleşmek bilen biz hemme zady üýtgedip bileris. Vatandaşlar, bu size cemiyetimizi ýada salmaýarmy? 30 ýyl bizi gorkuzdylar. Inni hakykat aýtmakdan, hukuklarymyzy talap etmekden gorkýarys. Bu barada oýlanalyň.